Türkmenistan şu ayda bir ýyldan gowrak wagt bäri Russiýanyň esassy çöldüşine sebäpkär bolýan Ukrain halkynyň çağılaryna insanperwer ýardym iýermek kararyna geldi. Bu barada Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 13-nji martda degişli buýruga gol çekdi. Resmi habarda aýdylmagyna görä insanperwer ýardym gurbanyny Berdimuhammedowyň adyny götürýän howandarlygy mätäş çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň adynan iýerilýär. Türkmenistanyň Ukraina humanitar ýardym hökmüni berýän derman ferişdeleri harytlary we azyk önümleri Saglyk Ministrligi, Dokma Senagat Ministrligi hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan öpçün ediler. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň elektron neşrine çap edilen degişli habaryň söz başyna Ukraina döwletiniň ady agdalmaýar. Muňa derek insanperwer ýardymyň Ukrain halkynyň çağılaryna iýeriljekdigi aýdylýar. Şol bir wagtda resmi habardan ma'lum bolşuna görä prezidentiň gol çeken degişli buýrugyna we döwlet medeniýetiniň habaryna Ukrainada dowam edýän Rus agresiýasy agdalmaýar. Adatyk radiosu 14-nji martda Türkmenistanyň Ukrain çağılaryny berýän insanperwer ýardym bilen bagly maglumat almak üçin Ukrainanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna jaň etdi. Ilçihana bu ýardymlary tasdiklap iýerilýän ýardym mukçasynyň Ukrainanyň territoriýasyna aşyrylmagy babatda Türkmen tarap bilen hyzmatdaşlyk edýändigini ma'lum etdi we humanitar kömegiň martyň ahyrlaryna çenli Ukraina gowşurulmagynyň mümkinligini belledi. Şeýlelikde Türkmenistan Moskwanyň Ukraina esasy goşun girizmeginden bäri geçen bir ýyldan gowrak wagtyň dowamyny ikinji gedek Ukraina insanperwer ýardym iýerýändigini eglan edýär. Mundan da Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 2022-nji ýylyň aprelinde şeýle çäreler eglan edipdi. Adat Ýewropa Adatyk radiosynyň Amerikada Aziýa boýunça eksperti Bruce Pannier 14-nji martda Adatyk radiosyna beren interwýusyna Türkmenistanyň Ukrainada dowam edýän Rus çöldüşi babatyna pozisiýasy nokdaýy nazaryndan täze eglan edilen ýardymlara syn berdi. Pannier Türkmenistanyň nobatdaky jomartlygyny Türkmen hökümetiniň özüne mahsus ätýaşdan geljegin gamyny ýemek enlikleri bilen düşündirdi. Ekspertler görä Türkmen hökümeti gelecekde birden şertler ütgäýse diýen pikir bilen halkara jemgyýetçiliginiň öňünde özüni keremli we özgeleriň çekýän jebir tötemine hamala bipark galmaýan hökümet ýaly görkezmäge çalyşýar. The fact that they're sending aid to Ukrainian children without any specific mention of Ukraine or any mention of the fact that Russia is... Türkmen hökümetiniň Ukrainany ýa-da Russiýanyň Ukraina çözmegini, Ukrainada barýan urşa agdamazdan Ukrain halkynyň çağılaryna ýardym eglan etmegi, meniň pikirimçe Türkmen hökümetine mahsus ätýaşdan geljegiň gamyny iýmek endigi ýaly bolup görünýär. Birden ýagdaýlar Russiýanyň bähwidine tamamlanmadyk halatynda, birden ýagdaýlar ütgäýti diýen pikir bilen olar Ukraina ýardym iýerenleriň hatarynda hasaba alynmak dileýärler. Galy bersede eglan edilen ýardym bilen Türkmen hökümetiniň soňu bilen halkara jemgyýetçiliginiň öňünde dili uzyn bolýar. It gives them an extra card to play later with the international community. Deep expert aýtdy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy ýadgyrylyp geçirilýän sesberişliklere gatnaşmaýar. Şol bir wagtda bir ýyldan gowrak wagtyň dowamyny Türkmen hökümetiniň hiç bir agzasy ýa-da döwlet ýeçiligine Türkmen media ferişdeleriniň hiç gaýsy Ukrainada barýan uruş agdamady. You know, a year, 5 years from now or something, the Turkmen government will always be able to say Aýdaly bir ýyl soň ýa-da 5 ýyl soň Türkmen hökümeti ilmidama biz hem Ukraina insanperwer ýardym iýerdik. Haçanda olarda problemi bolundy diýip biler. Seýdip olar özlerini hamala, özge ýurtlarda ýaşaýan adamlaryň jepir jepasyna bipark galmaýan keremli hökümet hökmünde görkezip bilýärler. Compassionate government, you know, in a country that really worries about the suffering of people in other countries. Deep expert aýtdy. Türkmen hökümeti daşary ýurtlarda bolup geçen betbagtçylyklara gynanç bildirýär. Ýeri gelene daşary ýurt döwletleriniň insanperwer ýardym iýerýär. Ýöne şol bir wagtda öz halkynyň çekýän jebir tötemine, şol sany Türkmen ýylatynyň duçar bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklaryna galy berse-de, ýurdun çäginde bolup geçen helakçylyklary beperway galmakda ýa-da olara göz yummakda aýplanýar. Türkmen hökümeti geçen ay Türkiýede bolup geçen betbagtçylykly ýer sarsgynlary zerarly türk halkyna insanperwer ýardymlary berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň en çemesi ýurt ýolbaşçylarynyň agyr gününe özüni halklara duýgudaşlyk bildirmegini hemde daşary ýurt döwletleriniň insanperwer ýardym bermeklerini goldaýanlyklaryna ýarlar. Ýöne şol bir wagtda özleriniň agyr durmuş şertlerine göz yumulmagyndan nägile bolýarlar. Amerikada Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier her gedek Türkmenistanyň hökümeti daşary ýurt döwletleriniň insanperwer ýardym eglan edeni
özünün geň alýanlygyny, ýogsa türkmen ilatynyň inni ençemeýli we ykdysady kynçylyklary, azyk kıtçylygyny başdan geçirýänligini, adamlaryň bankomatlardan pul notlaşdyrmak üçin bir näçe sagat nowatlarda garaşýanlyklary barada maglumatlaryň bardygyny aýtdy. Galy bersede Ukraina halkyna ýerilýän humanitar ýardymlar Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny götürýän Haýyr Sahawat garnasynyň adyna yglan edilse de, ýardam mokçatynyň üpçünçiligi işleri ýurdun saglyk we dokma ministrliklerine hem de terekeçleriň birleşmesiniň üstüne ýüklenýär. Mundan öňe Gurbanuly Berdimuhammedowyň Haýyr Sahawat garnasynyň adynyň ýygynalan ynsanperwer ýardamlar üçin büdjet işgärlerinden pul toplandy. Geçen ay Balkan welaýatynyň Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe büdjet işgäri özleriniň aýlyk haklarynyň ýarpysyny çenli mösberiniň Haýyr Sahawat hökmüni Gurbanuly Berdimuhammedow garnasyna ýeçilmäge mejbur edilenliklerini gurrun berdiler. Türkmenistanyň hökümetiniň Ukraina çağalar üçin yglan eden ynsanperwer ýardamy Düýbi Hagada ýerleşen Halkara Jinaýat Kadiýetyniň Russiýanyň Ukraina çözmegi bilen baglanşykly uruş jinaýatlary aýplamalary boýunça bir näçe Rus resmiýetine garşy jinaýat işini açmagy planlaşdyrýan wagtlaryna gawat gelýär. Aşgabatdaky migrasiýa ullugynda pasport almak isleýänleriň uly nowatlary taklanýar. Şu günler nowatda duranlaryň uly bölegini pasportyň taýýarlanmagyna zerur dokumentlary tapşyrmak üçin öňünden talon alýanlar emele getirýär. Paýtagtda migrasiýa ullugynda uly nowatlaryň saklanýanlygyny Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 14 martda gurrun berdi. Ol diňe bir pasportyň taýýarlanmagy üçin zerur dokumentlary tapşyrmakçy bolýanlaryň sanynyň ýüzlerçe adamdan geçýänligini aýtdy. Habarçymyzyň iýeren videosunda dokument tapşyrmak üçin öňünden talon almakçy bolup, nowata duranlaryň jaýynda 300 golay adamyň bardygyny görmek mümkin. Habarçymyz 14 martda Azady köşesinde ýerleşen migrasiýa gullugyna ir sagat 7 töwereginde baranda bu ýerde eýem uly nowat döräpdir. Talonlar ir sagat 8-den 10-a çenli berilip 40 golay adama ýetmändir. Şol gün berilen talonlar boýunça 23-25 mart aralygynda barıp daşary ýurt pasporty üçin dokumentlary tapşyryp bolýar. Migrasiýa işgärleri dokumentler tapşyrylan soň pasportyň 40-45 günde taýýar boljagyny duýdurupdyr. Habarçymyz şol gün taýýar bolan pasportyny alanlaryň hem bolanlygyny pasport alan 3 adama duş gelenligini aýtdy. Migrasiýa gullugy fevral aýynda daşary ýurt pasportyny bermegini wagtlaryň bet edipdi. Şonda Balkan welaýatyndaky habarçymyz ýerli migrasiýa bölümlerinde raýatlara pasport berilmegine emeli pädgilçilik döredilmegine tapşyrygyň bardygyny aýdan bolsa Aşgabatdaky habarçymyz ýerli resmi çeşmelere salgylanyp pasport berilmegini toktatylmagyny ýöriti blanklaryň gutaranlygy bilen düşündiripdi. Habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan resmiýetleriň biri elektron çipli biometrik pasportlaryň maý aýynda Germaniýadan gelmelidigini habar beripdi. Habarçymyz bilen migrasiýa gullugynda 14 martda gurrundaş bolanlaryň köpüsi özleriniň Türkiýe we Birleşen Arap Emirliklerine gitmek niýetiniň bardygyny aýdypdyr. Bu aralykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi raýatlaryň daşary ýurtlarda pasport möhletiniň uzoldurulmagy boýunça alınıp barýan çäreler barada habar berdi. Resmi maglumatda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalaryň hem konsulluklardyň türkmen raýatlarynyň haýyşy boýunça möhleti gutaran pasportlarda 2014-nji ýylyň aýagyna çenli bellik goýulyp, onuň möhletiniň uzoldurulýanlygy aýdylýar. Koronavirus pandemiýasy döwründe Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik bölümlerinde raýatlaryň pasportlaryny uzaltmak boýunça girdilen bu tejribäniň dowam etdirilýänligi şu wagtda çenli daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň 200 000 töwereginiň pasport möhletiniň uzaldylanlygy Daşary işler ministrliginiň web saýtynda 13 martda çap edilen maglumatda aýdylýar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik missiýalarynda başga ýurtlardan tapawutlykda öz raýatlarynyň pasportlaryny täzelemek düzgüni, olara täze pasport bermek tejribeti düýpden göz öňünde tutulmaýar. Bu ýagda ýüzlerçe miň türkmen raýatynyň daşary ýurtlarda dokumentsiz, bekanun hem haksyz galmagyna getirdi. Türkmenistanda deýişlilikde sowuk howa şertleriniň saklanýan döwri döwlet işgärleri ýene-de awaza ýollanma satyn almagy mejbur edilýär. Geçen ýyllardakylardan tapawutlykda häkimetler işgärleriň täýäkçilik zorlugyna dogrudanım gidendigi barada delil soraman, diňe tölek talaby bilen çäklenýärler. Hadaryň kenaryndaky awaza täýäkçilik zorlugynda her bir welaýata degişli we onuň adyny göterýän ýöriti mehmanhana bar. Olaryň dolandyrşy we üçinçiligi şol welaýatlara degişli. Sewetleriň häkimetleri ýylyň dowamında diň çalyş möhsemi bolsun bolmasyn büdjetçileri bir hepde möhlet bilen bu zorluga ýollanma almaga mejbur edýärler. Dip bu ýagdaýlary goloýda başdan geçiren büdjetçileriň biri gurrun berdi.
Onun sözlerine göre yollanmanın bahasy 700 manat töwereginde bolup, degisli daranın yol başçylary her çärekde awaza gitmeli işgärlerin sanawyny düzýärler. Ol ähli yol we ýaşaýyş harajatlary bilen bir hepdelik diýinç alsyň 2000 manatdan hem aşandygyny, häzirki ykdysady krizisde munyň özlerine gosmaça agram döredýändigini hem belledi. Bu talapdan boyun gaçyrjak gumanyň ýok. Ya satyn almaly ya da işden kowulmaly. Geçen ýyllarda ýollanma alanlar degişli mehmanhanada dinç alandyklaryny tasdikleýän kepilnamany hem görkezmeldi. Indi bu talap ýok. Ýolbaşçylar esasy tölegi geçir, gidip gitmezlik eýem öz işiň diýerler. Diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Azatlyk radiosunda pul serişdesiniň anyk haýsy idara kärhanalarynda ýygnalýandygy barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan hopsuzluk ýagdaýlary sebäpli olary köpçüligi ma'lum etmekden saklanýar. Bu ağırlykda söhbetdeşimiz büdjetçileri mezburi ýollanma satyn almak boýunça basysyň bir tarapdan degişli mehmanhanalaryň dolundurşy üçin pul çekmek bilen bagly bolsa, beýlik tarapdan hökümet meclislerinde awazanyň uly meşhurlugy eýedigini görkezmek isleginden ugur alynýandygyny belleýär. Türkmen häkimetleri awaza zorlugunda göwne jaýdynç alysyň gurnalandygyny delil hökmünde bu sebäbi üçin resmileşdirilen ýollanmalary mysal getirýärler. 2021-nji ýylda döwlet habar serişdeleri şol ýylyň may aýynyň ahyryna çelini awazada dinç almak üçin 2257 ýollanmanyň satylandygyny habar berdiler. Soňky ýyllarda Türkmen hökümeti awaza milli tähçilik zorlugunda mehmanhanalary, akwaparklary we beýlik ditgalary gurmak üçin millionlarça Amerikan dollary möçberinde serişde harçlady. Türkmen mediasy bu ýerde ýurt raýatlarynyň we daşary döwletlerden gelen tähçilaryň dinç almak üçin ähli sertleriň döredilendigini aýdýar. Şol bir wagtyň özünde azatlygyň ýurt içindäki habarçylaryň sözlerine görä, awazada dinç alýanlar adatça hyzmatlaryň hilinden, internetiň yaramazlygyndan, bahalaryň gymmatlygyndan we ulalar üçin tomoşalaryň, güýmenjileriň ýeterlikli däldiginden, şeýle-de köp ýerde surat almagyň gadagan edilýändiginden nägile bolýarlar.